10-nji ýanwara geçilen ýyly Wapul aýatyň türkmen hawa şäherini ýüzmekdi. Gar ýagdy. 7 cm çyny barp etdi. Ýer bilen ýollar typyn çaklaşdy. Hawanyň temperaturasynyň hepdeniň minus 16 gradus çyny aşaklamagyna garaşlyar. Bu aralykda çyryşin mestiliginiň ýanyny howpsuzlygy Gış pastyny yanygyny howpsuzlygynyň düzgünlerini berja edilmegi babatda ila tarasyny geçiren düşündürüş işlerini ýygjamlaşdyrýar. Ýurdan adatdan daşary sowuk kowa aralaşýan mahalle çyryşleri daryşy Altın asır öyücüklü ara atmış ulgumnun üstü bilen rayetları gış bastırına yanıgını xoğubtuluğunun düzgünlörünün berca edilmək babatı duyduruş SMS-lərini uğru diyan. Xormatli vatandaşlar, gış bastırının dova milyen elektrik gaz encamları ulanlanda yanıgın xoğubtuluq düzgünlərini doğru berca etmeldiğinizi öyünüzdən və iş yerlərinizdən gitmezdən ön elektrik gaz encamlarını öçürümeldiğinizi yatla diyarız. Diyip Türkmenistan'ın içeri işleri ministerliğinin yanıgını xoğubtuluğu tarafından 6 nasr ýüjüklü aragatnaşyk ulgam arkaly abonentdir. Iwlany SMS taýdylar. Kädir Türkmenawşahr şäherini ýoğurlar süýçök bolmagynyň üleri diýip adat. Radio ýatynyň habarlygy 10-janwarda iwlany.

Dinozul Qaryaga noni, ir bilen yollorun tipan choklosan noni khabar Bu aralikta levafula aytona aralashyan, zhubu Kuba non 11 janvara gechiliyan, gece minus 14 kuraadotu chenni pisa qachmana qarashlimaq bilen, bu gece sevitin chayunerlashyan doglit edara karkhanalarina, nowatçylyk gurnalýar diýip lewapla bir büdjet işgara zat radiosynyň habarçylygyny gurrun berdi. Şeýlede iş şerleriniň ýangyny howpsuzlygy bilen bagly düşündirişler ýygnaşýar. İçeri işler ministrliginiň ýangyny howpsuzlygy gullugy edara karhanalara baryp ýangyny howpsuzlygynyň bir zaýa edilmegi, elektrik peçeleriniň ulanylmazlygy barada duýduruş berýär. Diýip hazat radiosynyň habarçylygy üçin maglumat berýär. Türkmen awadyň şäher gardan soň typhon çakdyrmagy bilen jemaat gullugy ýollardy. sürüşökklüü aradan ayırmak tagırlalarını badırgı verdi. Hədir Turkkun abadın yollor tiponçak bormaunna qyar. Cemavat qulluğu köprülürü çəgə döküb çıqdı deyib bir şəhər yaşayıcı sıyışın və onu Azatuk radiyosunun xabarçıdına qurrun verdi. Bu araqda Türk Məhsanın dövlət televiziyyətinin vatanı xabarlar hem həm 8-ci yanvar tanına, heptənin dəvamına yurda aralaşıyan xova varada məqlumat verdi. Yılın ilk inci 9-cu yanvarı geçilən gecə yaqdi.